erkek adam maňa aýtsyn, men bir zenanaň baldyryny görsem, dogrujasyny aýdaýynmy? Dogrujasyny aýdaýyn. Bir erkek aýtsyn, bir zenana men baldyryny göremde ýüregim almaýar diýip. Diýip başararmy? Ne form bolýar, sen erkek eke bir zenanaň baldyryny göreňde ýüregiňe şehwet gelýän bolsa, sen gyzyňa ejaza berýärsiň, daraň diýlen köýnek geýsin, Ýörüp barýarka basallary, Hudaý saklasyn, beýläk-şeýläk, öňünden beýläk-şeýläk, ýel bolsa beýläk, ýoluň ugrunda bolsa şeýle baldyryny kökedip oturmaly. Emma sen indi gelip türkmen men, musulman men diýip, seň namysyň üsti bilen başga bir nam erkek adamyň şehweti galmaly, sen şuňa namys etmeli-dä. Şu seň gyzyň haraplap duran zat, seň ogluň haraplap duran zat, seň gelniň haraplap duran zat, seň hemsaýaň haraplap duran zat, sen şuňa namys etmeli-dä. Näme namys etmeli-dä? Dinden başga, kyýamatdan başga, jennetden başga şy zerer berýän zat ýa bermeýän zat? Zerer berýän zat-da agam. Biz gaty tutamyz aga. Heý, ýüregiň arassa bolsun, ýüregiň arassa bolsun, şeýtan bir şu ara uklapdyr. Nämäň ýüregiň arassa bolsun da sen? Sen Hudaý Tagalaň goýan zadyny üýtgedip bolýamy näme? Sen aňa şo suwsanda suw içmäň ýerine sen sen çörek iý da sen näce maslahat mundan beýläk. Bir adam gelip çörek iýip ganyp başararmy? Bolarmy şo? Sen mundan beýläk ajygyňda sen aňa sag suw içse gel sen. Bolarmy şo? Baba Hudaý Tagala sende şehwet diýip bir zat goýupdyr. Şuň tenha ýoly ryzky halaly şu öýlenmeklik şo ýoldan başga sen oňa ýol açsaň sen tarapa sen başarmaýarsyň sen başga bir zady oňa elza ýok sen höwes etme sen Palan etmesin, sen beýtmesin, musulman dogan, şu zatla din kyýamat ahyretden başla, şu zatla gaty namys etmeli zat. Şu zat biziň oglanlarymyz da aýdýar, biziň gyzlarymyz da aýdýar, biziň gelinlerimiz da aýdýan zat şu musulman dogan. Hem çynaýyk şu görünmeýän mikrobdan gorkýar da, şundan da gaty gorkmaly musulman. Gaty gorkmaly. Öýüň öňüne perde etmeseň, namysyň perde sufra kakanda bir zat edende halkyň oglunda görnüp dursa şek etme. Kesen gyzyň hemsaýaň ogluny pesada çekýär we eger hemsaýaň gyzy bolsa, girende çykanda seň ogluň görnüp dursa, käde-käde şeýle gözde alyp boldy da soň, seň ogluňy sertlerse pesada çekýär. Çekýärmi çekmeýär? Sertlerse pesada çekýär. Gelin bolsun, gyz bolsun, satylan bolsun, dul bolsun, ol musulman doganlar şu zatlar bizi gorymadan çirim edipdirler. Nämäňi gorymadan seň adyňy, abraýyňy, janyňy, malyňy gorymadan çirim edipdirler şu zat. Görünmeýän mikrobdan sen şo bir habardar bolýaň dämi? Nä görünip duran mikrob bar eken. Hemsaýaň oglany. Hemsaýaň oglany. Dogruja seň gyzyň gözäp, seň gelniň gözäp, ha seň aýal doganyň gözäp, meň aýal doganym hak etmeýär. Siziň siz aýtýan ýaly bolmaýyn. Fesada çekilýär musulmanlar. Hem fesada çekýär. Şu wagt nagadar ha şyňa meňzeş mefasit biziň jamamyzda döregli. Nämeden? Şu zatlar raýat edilen. Bajaň heleý, bajaň heleý rahatjak oturýar. Ha ýüregiň arassa bolsun. Baba, bolmaýar şi. Şu dogry däl şi. Şu dost dosty gümrah etjek diýen zat diýen şu bolmaýar şi. Hemme aýal doganlar deň däl dost. Hemmesiniň owadanlygy deň däl, her hemmesiniň gülşi deň däl. Bilýäňmi? Her gaýsynyň mana hem hoşmelaýlygy deň däl. Göwün üýtgär-ow, baba, şuňa namys etmeli zat şi. Fesada çekýär. Nagadar şu wagt zenanalar bar, bela nisbeti hazyrin. Nagadar zenana habar gelýär ki öz adamsyndan başga adam bilen gezipýär. Başga erkek adam başga zenana bilen gezipýär. Öz adamsy bar, görseň özüne äri bar. Nädip bolagly? Şo mikrobyň öňüne geçmekdirler bilýäňmi? Şo mikrop bar arada. O görünmeýän mikrobdan nagadar gorkulýar. Görünýän mikrobdan näme? Gorkulmandyr. Şo gorkulmanyň şu başymyza bela geldi. Ýöne biz türkmenler Biz musulmanlar dina, diýanata şu gadar poçta urup, şu lohty gezmäne nämika diýerler, he? Daraň direňler nämika diýer. O garbylar gözde kafirler lap şu zatlaryň aňyrsyna baryp öwrüp durdy bäbek. Zindigisini dargatdylar. Ýa hanabadalar dargady. Iffetler dargady, hemme zat dargatdylar. Görse peýda ýok, indi yzyna öwrüp durlar. Musulman diýip oturýar. Biz şu gadar hejaba, dine, diýanata poçta bag urup, bag Kuranyň gadryny bilmeýän walakin amal edilmeýän gezip, täze amal etýänini masgara edip ýa-da, ol elekem kafirler musulman bolup ýa. Allah Taala maňa saňa ehtiýajy ýok musulman bol, bolmasaň bolma. Hudaý Taala güman etmeýän ýerinde jamaat döretýär musulmanlar. Musa taýdan şi mikroblardan habardar bolmaly.